Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Kim bilmese atlı bäsleşimizin nowatda sowalyny size gödürlemekçi. Bäsleşige ýa-da ýurdumyzyň telekeçileri islebilir başladylar. Himayetkarlar köpür bolady. Bu gedekki himayetkarymyzdan dürli dümen ajaýyp tagamlary, şortanda milli tagamlary eltip berme hyzmatyny göwnüze ýola goýulan çoğunly şaşlyk. Ilkile bäsleşiň şerti bilen tanış bolan adamlar olamorda men YouTube kanalyma, Instagram sahypama, TikTok sahypama hemem şu bäsleşimden, şu edeki bäsleşimden himayetkary çoğunly şaşlygyň Instagram sahypadyna, TikTok sahypadyna hökman arda bolmaly. Arda bolandan soňra bolsa soraw dinlemeli. Sowal şeýle. Bir rowayat bar. Gadim zamanlarda 40 adamyň bir günahgarlyna galan bir jenayetkar, günahkar adam toba edýär. Toba bir pirin ýanyna bar, masala soraýar. Pirim ona şeýle jogap berýär. Sen bir takryrda gawunyk, geçen ýol olsa-da hökman gawundan dağdır, iyidir. Gatly hukma şortalar ýanyna berip goýýar, gara hiç kimi boş goýbermedi diýär. Özüme bir ketebiňi Allah şol takryra sünjüp goý, şol ketebiň göweren madyna senem ähli günälerin ýurlugy bilen diýär. Bulan aýdyrşy ýaly takryrda gawunyka, gawunlaryň şeýle bol getirýär. Ýa-ni adam her geçen ýolçuny düşürüp gawunyny herdetler. Eger ýolçy bolupma şurda ýanyna berip goýberip, şeýle sowap adam görün, emma ketewdi göwürmändir. Ýöne günlerde bir gün bir ahly ýaly bir adam howlukmaç geçip barýar. Ýa-ni towa eden adamam, "Assalamu alaikum, ýa şu gelin bir gawuny dadyk edin" diýär. Wagtyn gawuny başyny edin. Men gat howlukmaç barýar, maňa den gawuny gerekderlik bol jogap berýär. Wagt beýdim, men beýle howlukmaç borsam, atym üstüne ýa-da üstüne dron ýerinde men bir kädelap berýärmi, dilimläp berýärmi, gawuny dadyk geçin boş gitmän diýär. Yok, men sen gawuny başyna ýapaýyn. Men howluk barýan, aýtdym ana, denden tentetmi dit düşdüm, muňa söýüp ýagadym gelendi. Bu da diýişini gyzyp çydaýar. Ahirete beýle howlukmaç bolmady, gat howlukmaç bolýanmyrdam, men gawuny size salyp goýberýän ýanymyzdan diýär. Sen gawunyň näme, maňa gerekdir sen gawunyň. Men howluk barýan aýtdym, denden gepe düşmedimi, ýene 10 kilometr bäşerde söýüp. Bu adam beýle howlukmaç niýe barýan diýip soraýar. Ondan aýa bolay diýär. Men plan işetmäge barýan diýär. Be, oňar ortadagy. Gel düş bir özüne gel, diňjini al. Atawalarymyzyň halamaýan işi, oňar işe başgoşma, bir gawundan dadyk gitdiýär. Onuň peýanam aýtyrjak bolýar, peýanam aýdanyp, ara şeýle ýa-da adamyň gahary gelýärdi. Be, muňdan 40 adamyň janyny aldım. 40 bolmada 41 ekenler ganladym bilen ýa-da alaýalyny öldürýär. Soň edilişini ýene puşman edýär, "Wagt men towa etjek bolma, men günälerimi ýujak bolma, indi bu edilişimi ededin" diýip, ketewdine teretse ketewdi göwürip durýar. Ýa-ni bar günäler ýurup diýär. Şondan bärim 40 bolmada 41 ekenler, senin bilenin ketewdi göwer, başyna alaýalyny günni getirdi diýär ýaly sözleri türkmen diline galypdyr diýär. Indi soragyp isterim, ýa-ni alaýaly nire, näme şekilde üçin howluk barýan eken. Kimde kim dogry jogaby men YouTube kanalymdaky video ýazsa, şonuň ýeňçiliğini pagan ediler. Kim birinci bolup ýazsa, şol ýeňçilik pagan ediler. Ýeňçilik bolupjak altynada belgedine de benim bu gedek himayetkarymyz çoğunly şaşlykdan pul baýra geçirdiler. Ünslerim çoğunly şaşlygyň ýa-ni himayetkarymyzdan Instagram sahypasyna, TikTok sahypasyna, men YouTube kanalyma, Instagram sahypama, TikTok sahypama ýokman arda bolun. Eger arda bolmadyk ýagdaýlarda jogabyny dogry bolsa kabul ediljek däldir. Üstünlük emri almak bolsun, janyny sag bolsun, öýe janyny awadan bolsun.